Indi baraýly Sure-i Ihlas. O türkmenleň nämesi? Türkmenleň Kul huwallasy. Türkmenler Kul huwallah diýýär Sure-i Ihlasa. Otam şuň bir sebebi nuzuly bar. Kuranda sebebi nuzul bar. Ahadysda sebebi wurud bar. Kurany Allah tebarek we taala şu indermekliginde nagadar wagtlarda bir zatlar sebäp bolupdyr şoňa. Nazyl bolmaklygyna asmandan, şoňa sebebi nuzul diýilýär. Ahadyslaryň içinde nagadar muratlar bar, Pygamber Hudaý şony bir has mowzu derekli aýdypdyr. Oňa sebebi wurud hadis, hadis diýip aýdylýar. O zaman ştada sure Ihlasyň sebebi nuzuly näme diýip Allah tebarek we surany inderipdir? Şuň hakynda iki däne rawaýat bar. Iki däne sebäp bar, ulamalar nakl edipdirler, şi Kul huwallanyň, Sure Ihlasyň Allah teberek we taalanyň özi kitap edip şuny indermekligini. Awalkysy şi, ýehudiler geldi-de diýýär. Pygamber Hudaý aleyhisselamyň ýanynda masgara etjek bolýarlar. Kafir imany ýok. Resulullah aleyhisselama, Kur'ana, dine, Islama imany ýok. Onsoň şondan masgara etjek bolýar, ýa Muhammed diýdi diýdi, aleyhissalatu vesselam, sen şi Allah diýýäniň gyzylmy diýdiler diýýär. Allah taala gyzyllanmy şu diýipdir-de. Allah taala kümüşmi diýdiler diýýär. Ne formda Hudaý taala diýdiler diýýär. Şu Allah bar diýip aýtýarsyň. O meň Rabbym, meň Halykym, Malyky, Razykym. Allah näjür zat diýdiler diýýär. Müşrikane Mekgede gelip Pygamber Hudaý sallallahu istihza etjek bolýarlar, masgara etjek bolýarlar. Ona unsub lana rabbek eý Muhammed Aleýhissalatu wesselam, sen öz Rabbyň nesebini aýt bize diýdi diýýär. Araplar öz atlarynyň nesebini bilýärdi diýýär. Şu atyň nesebi barmyş şolaryň ýanynda. Şu gadar şolar şu zatlary ökdemişdikler, adamzadyň a nesebi dursun arka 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 tanýarlarmyş bir-birlerini. Bu taýy taýfadan, ol haýsy taýfadan şolaryň özlerine bir elinmişdik şo, bir iftihar etýärlermişdik öz aba we eždadyny tanymaklyga. Otam gelip şu soragy okladylar diýýär, Unsub lana rabbek. Sen öz Hudaýyň nesebini aýt, Allah nirden gelipdir? Allah nirden bolupdyr? Allah neuzubilla kimden bolupdyr diýen gürrüň aýtla diýýär. Pygamber Hudaý aleyhissalatu vesselam keplemäkä Allah tebarek we taala şu surany inderdi diýýär. Kul huwallahu ahad aýt şol Allah ýekta şo. Ahad diýdigi bir diýdigi däl. Wahide bir diýilýär, ahad diýdigi ýekta diýdigi. Bimesal zat ýagny. Kul huwallahu ahad, aýt şol Allah ýekta, bimesal zat. Allahus samad, Allah biniýaz, hiç kime muhtaç däl, hemme kişi şoňa muhtaç. Lem ýelid, dogurmapdyr, we lem ýulad, dogrulmapdyr. We lem ýekun lehu kufuwan ahad, şol Allaha hiç kim manendi ýok şonuň. We lem ýekun lehu, ýok şol Allah üçin, kufuwan hemta ahadun, hiç kim, hiç kim şoňa meňzeş däl.